Men bazara gitdim. Çagalara seret. Ene, Vasfi, ene. Arda birazcık maşyn oýna. Men-ä geljek bolýamy? Men ýüzümi ýuwjak bolýamy? Şeýdip ýa näme aka? Bu nädip geçer men günüm? Bary ýygnanyňyza. Tak, sen kim? Ö. Ha, hawa sen tanaýan. Sen aýagyň ýakyn bolduň. Sen kim? Ö, gum men tanaňok, men ikinji. Ha, sen ikinji. Ha, sen. Eýwa. Wapşe meňkilere meňzänokda. E, sen goňşyň ogly näme? Hawa. Gömüň çekden-ow, öň ikisini saklabilemok, üçünjini nirden? Hana, özüň öýde-ow! Jigiň oýnady. Kaka jigim aglaýar. Jigim aglaýar? Şundan gowusy ýok. Iň gowusy. Näme üçin beýtýäň? Hä? Öň ýetişemok-a men, näme üçin beýtýäň? Men saňa adam ýaly etdim, normalny otur-a diýdim. Men ýetişemok-a. Özüňiz özüňiz goňşyň ogly, goňşyň ogly gelip ýatyr. Gel bärik. Awalam sylap geleniň üçin. Dem alar. Dem alar ýaly. Haýsy jaýda çagadyr da bir. Düşünýän sag bol. Ine. Şu jaýda. Aý bally. Oğlum. Cuma daýy. Häzir gowy E, iýmitde näme maýmyn? Trotuaryňy alsana. Çagadyr darwa. Iýmiti iýmiti iýip käşir iýdiripsiňiz. Ana. Ööw, sarymsakly okroşka diýipdir-ä bu. Olara zat beremzogam, çaga bular. Näme diýip otyr? Çalyşsana çalyşsana. Aý, gaýnadylan ýumurtga. Özüňem jandyrak, çalyşsana pampersini çalyşjak bolsaň. Boldy, işe başla. Oglum Juma daýy gülýän etýä. Ýene Fredo biziň häzir dadymyza ýetişýär. Fredo Muň düzüminde krem bar. Çagam iki günläp şuny dakyp gezse-de satanyny içmeýär. Özem bir bedroý bolýar. Fantastika. Äý, bolýa-da bolsana çaksana agam. Boldy boldy. Häzir Fredo biziň halas eder. Nätdi? Nätdi? Näme? Seret. Sesen goýdy, seret. Sesen goýýa. E, köp oglanlara men öwretýän how. Nätdi? Hawa köpüsiniň çagalarynyň podguznyny men çalyşyp berýän. Beýlemi? Hawa. E, ýöne men bir bolmaýan tarap bar. Näme-de? Indi şu predony geýdirensoň çagany saklap bolanok. Hä? Berekella. Janyňa berekella. Preda berekella. Oňa-da berekella.